Ine sinleşiňe diýeli motor ýaglary bolan, ýagny şir ýag brendiniň ähli ýaglaryny siz 205 litr mösürde alyp gelýär. Diýem, munyň özüm aljylara özüniň bähbetligi, bahasynyň hem kiline görä ören oňoýlugy bilen düpli tapawutlanýar. Mundan başara mehruwarlar ine hakykatdan hem özüňe täzer kwatly ýyllaňyzda şunyň ýaly görnüşde ähli sowda eden müşterilerine atlandan ýöretet çyýly süpürgüçler soňat görnüşine berýär. Bular diňe bir bu ýerde, bu dükanda, bu nokatda däle ýurdumyzyň islenlik şäherinden haýsy welaýatda ýerleşýärligine garamadan siz şir ýag brendiniň önümini ýagym satyn alan ýagdaýynda şunyň ýaly görnüşlerini ýaşaýar. Şeýlekim biziň her bir müşterilerimiz, ýagny geljek müşterilerimiz hem şunyň ýaly sizin üçin görüdilen maglumatlar kitapçasyna berýär bukletde öz awtologyňyza gerek bolan, ýagny awtologyňyň gowrumyna laýyklykda, ýa bolmasa geçiriş transmissiýasyna laýyklykdaky hut sizin isleňize görä, hut sizin isleýän motor ýagyňyzy tapmagy kömek eder. Bu ýerde ähli ýaglamady barda maglumatlar sizin üçin dolu we dogry ýagdaýda şeýler görnüşde berýär. Rahman vatandaşlar, hormatly adamlar, bugün günde sizin üçin ýörüýti taýýarlan wejamy sizin gowunuňyzdan turandyk. Ümid edýär. Elbetde hyzmatymyzdan peýdalanmak üçin bu ýere gelmek ýa habarlaşmak üçin salgysyny şeýlekem şir ýag brendiniň telefon belgisini ekranlaryňyzda goýdyk. Arkaň hyzmatlarymyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Eýer adamlar gepleşigimiziň ahyryna iki zady ýatlatmak diýär. Olaryň birincisi Türkmen portal Elmydamy online we Elmydamy sizin bilen, ikincisi bolsa şir ýag bilen has kuwatly. Şir ýag bilen has kuwatly.